Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz şol 7-nji oktýabrda başlanan uruş bar İsrail bilen Palestinaň arasynda. Ine şo arada boljak has takygy şo uruşa şo taýda bolup geçýän pazygaly ýagdaýlara Türkiýe Jemhuriýetiniň Respublikasynyň ýa-da şol Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Erdoganyň Recep Tayyip Erdoganyň eden beýanatlary ýa Türkiýede bolup geçýän Palestinany gollap geçirilen mitingler bilen baglanşykly bolsa. Bärde bir analiz etmeli mesele bar da, arada durup seretmeli näme bolýar, näme bilen guturjak. Elbette bärde bellep geçmeli zat Recep Tayyip Erdogan şuun kugun ýanky Sünni musulmanlaryň öňünde duran bir milli lider bolupdyr. Diňe Türkiýede däl, biziň Merkezi Aziýa respublikalarymyzda da şular ýaly parazital gowy garaýş bar. Türkiýe ilkinji nowatda Türkiýe halkyna, milletine şonuň üstü bilenim Türkiýanyň prezidentine. Näme bolýar bu taýda? Şol uruş başlandy. Ýanky Hamasyň topary çoluş etdi, hüjüm etdi. İsrail'in üstüne yüzlerce adam duran yerine yok edildi. Festivale gatnaşyp duran ýaşlar ýanky bulary ýesir aldylar, kimsini öldürdiler, kimsini alyp gitdiler ýaşlar bilen. Soňra obalarda, öýlerde atylyp öldürilen uly kiçi, ýaşly, ýaş kiçi, çağı, bäbek denen gary bulan hemmesiniň hana video sujetlerini İsrail tarapy goýdy. Şondan soňra mene gaýtawul ýygyny bermek bilen şo Hamasy ortadan aýyrmasak, Palestinadan çykarmasak, bize günü ýok. Şonuň üçin biz şunu ymykly Palestinaň meselesini Hamasy aýyrmakçy diýen niýet bilen şol Gaza sektoruny goşun saldylar. Ol häzirem şol bombalanyp gidip otyr. Gaza sektory harbala bilen ýa söwesijiler bilen bir hatarda grazdan ilatam, esasanam denanlar, çağalar wepat bolýany görnüp dur. Video rolikler bar. Elbette bu gata agyr ýagdy. Ýöne çözgüt şo taýda İsrail'in aýtmagyna görä täşop Hamas Palestinaň territoriýasynyň ýok edip düp tekrarlan çykarylýança biz uruşy dowam etjek diýip aýdýar. Ne derecede bilen edýän işleri adaletli boruya haçan gutarır, kim bu zatlaryň arasyna girip araçy bolup beler haýsy döwlet bilen mullakan sonra bolupdyr. Ýöne şumal dünýä iki bölünni, onuň biziň aýtmamyz gerek. Hristiýan dünýäsi bilen musulman dünýäsynyň arasynda şumal dartgyly ýagdaý emele geldi. Şu Palestina meselesi boýunça. Kim bir tarapy tutýar, kim beýleki tarapy tutýar, ýöne bir park adam ýok, ýa millet ýok, ýa döwlet ýok. Olan düşünükli sebäp iki tarapyň adamy wepat boldy. Soňky uruşda 17-nji oktýabrda onun märim mene ganyna kulüp gelýär. Ýöne bu düýün başlan 7-nji oktýabrda başlan ýagdaý däl, bar bol aýdylla açandan märi şol 48-nji ýyly İsrail döwleti elan edilenden märi şol uruş mewjap köşeşip dowam edip gelýär. O taýda gyrlan milletin iki tarapdan gyrlan milleti hetdi hasaby ýok, sany sajagy ýok. Ýöne şuň kugun ýagdaý dünýäni gaty dartgyly ýagdaýa getirdi. Dünýä iki bölünni. Esasan şumal oýnalýan oýun ýanky dini oýun oýnaýarlar. Musulman bir tarapdan, musulmanlar, hristiýanlar, jahitler ikinji tarap. Şolaryň bir-birine garşylykly durmagy bir tapar döwletlerde milletleriň arasynda ýaşap oturan halklaryň ýa grazdanlaryň arasynda uly çakmyşyklary ýa düşünşmezlikleri getirdi. Onuň bellek geçmemiz gerek. Şu taýda men dolanyp geljek bolýan ýerim Türkiýe Jemhuriýeti ýa-da Türkiýe Respublikasy. Elbette Türkiýede durly milletler ýaşaýar. Dürli dinin vekilleri var, onun ibadethanelerim var, mescitlerim var,
islenlik yerde din iktikadiyetlerini yerine getirip bilýär. Yani Türkiye şuun özüni Palestinan taraptary we arkasynda durýan döwlet ýa millet hökmüni görkezdi we şonu yani tribunadan Recep Tayyip Erdoğan oglan etdi. Gelin şu meseleni biz öz aramızda arkayn bir seyredip görelim. Medalynyň iki tarapy bardy. Birinji tarapyny şu mahal Erdoğanyň eden beýanaty we Türkiýede Palestinan halkyna bolan golluw. Nämen berip biler, ýa nämen gözüňe tutup şu hareketler edildi. Men pikir edýän Erdoğan şahsiýet hökmüni Amerikada narazy. Sebäp Amerikada Erdoğanyň narazy. Sebäp Erdoğanyň köp ýerde alyp baran siýasatyny Amerikada gün matarym oňlanyp ýa hata hakygyny aýtsak, şu soňky geçirilen saýlawlarda gün matarym Amerikada Erdoğanyň ornuny ýa-ni garşydaşy ýa Kılıçdaroğlu saýlanır diýen umyt bilen garady, ýani olam bolmady. Erdoğanyň bilýär özüne bolan garaýşyň nähilligini. Sebäp Ýewropa döwletlerini iki möhletden köp oturýan saýlawly meselesini ýa konstitusiýal meselesini aňry geçen döwletler gataz ýa sanaw gataz. Ýa şonuň üçin Türkiýe meselesini gün matar ören bir serhaply çemeleşik gelýän diýip aýtsam ýalňyşmasam gerek. Sebäp Türkiýe döwleti näçe gezek eýam özüniň Ýewropa birligine kabul edilmegi barady. Haýsy bilen arda bilen ýurt tutupdy da ýöne şuny şelli Türkiýe kabul edilen ak. Oňam sebäpleri bir näçe kan men şolaryň üstüne şuny kondurup geçmän. Ýöne şol berja edilmeli meseleler bardy. Şol hökmani ýagdaýda ýa şertde eger Ýewropa bileşigine girjek bolsak, döwletiň içinde bir topar işler berja etmeli ýa reformalar geçirmeli. Şolar bolmansa ondan Türkiýe häzir şuny şelli kabul edilen. Ýöne şol bir wagtyň özünde Türkiýe Jemhuriýeti ýato ýaranlygynyň iň uly agzasynyň biri bolupdyr. Goşuny boýunça da millet sany boýunça. Onu aýtmak gerek. Ýöne şuň Türkiýanyň siyasi ýol başçysy, döwlet ýol başçysy ýa baş tutany biz Palestinan arkasynda diýip öz pozisiýasyny açyk oglan etdi. Bir tarapdan bu palajitel tarapy ýa bahbetil tarapy Recep Tayyip Erdoğan özüniň musulman halklarynyň arkasynda durýanyny, durjakdygyny görkezýär. Ýa şolaryň ýa gollugyna da beýil barlýar. Sebäp Türkiýanyň öz üçin ýagdaý kan öwürlikli däl. Ýurtdaşlar Türkiýede ýaşap bererler. Watandaşlarymyz görýär, bilýär. Soňky 2 ýylyň içinde liran bahasy näçe esse aşak düşdi ýa dolar näçe esse gymmatlady. Häzirim gidip oty diýmek Türkiýanyň iqtisady ýagdaýy öwürlikli. Şol wagtyň özünde de Recep Tayyip Erdoğan ýa-ni musulman dünýäsiniň ýa-ni sünnet musulmanlarynyň ruhy ýol başçysy ýa lider sözüni ullanmaýynlar. Oýşa lider bolsun diýip aýdyl. Şoňa talaş edýän adam elbetde arzu etmek, ymtylmak her bir kişinin hakkı var. Ýöne bolarym bolmadym diýilen mesele men ozalyň bir ger aýdyp geçdim. Men ikelim bilen gutlaýan, gollaýan şu ýanky Turan birleşiginiň döredilmegini. Oňa bizim Orta Aziýadaky, Merkez Aziýadaky beş döwletimiz Azerbaýjan ýene başga da goşuljak girjek döwletler bar. Bizim dilimizem, dinimizem, däpdesturymyzam beýrekden özüňe de geçmişimizem, taryhymyzam bile ýa den. Şoň üçin Turan birleşigi emele gelse, ykdysady birleşigini gözüňe tutýan ýa-da siýasy birleşigi onu diýmek bize de gelecekte öz ornumuzy bir
döwletlerin toplumy hökmünde ýani aýdaly Ýewropa bileşigini bileşigi ýaly bir bileşigi döredip bilsek, diýmek biziň halkymyzyň ajaýyp durmuşda ýaşamagy mümkinçiligi döretjekde öldür üçin ýa-da taşky içki düşmanyň gorunmak üçin şu meselelerim ortaga goýulsa ýa howpsuzlyk meselesi çöldürüp bilinjek şu döwletler üçin ýa Türkiýe döwletler üçin. Bu bir tarap. Ýöne näme bolup biler? Başga bir tarapy bar. Medalyň indi beýle ýüzüne geçeli. Indi Erdogan öz beýanatyny etdi. Ýani Israili günahkarlady. Indi bolýa sen günahkarladyň ýöne başga bir tarap bardy. Ähli täze tehnologiýa Türkiýe ýa Türkiýanyň edýän söwdasynyň köp bölegi Israiliň üstü bilen ýa-ni şol töwerekdäki döwletlere, milletleri ýeredilýärdi. Indi ondan mahrum bolýar. Ol bir ikinciden Israil döwletinden her ýyl 600 000 goly turist gelip ýanky Türkiýede diňjalýardyr. Bilim onlarça milyard dollar. Bundan mahrum bolýar Türkiýe döwleti. Ondan daşgarynam indi diňe Israiller Ýewropa bileşigi şol sany Şwetsiyada beýleki günmatar döwletleri indi Türkiýeden arasyny açmak bilen ýa gatnaşy kesmek bilen bolup durlar. Men ýani esasan syýahatçylary turizmi gözlemine tutup aýdýan. Diňe Şwetsiýanyň özünden her ýyl 1 million goly adam meni Türkiýede ýa diňjalmagy. Bir gezekde 2-3 gezek gidýän maşgallarym bar diňjalmagy. Ya şu taýda jaýylyp ýaşap beren Ýewropalylar gatykän. Indi olaram şol satyn alan jaýlaryny satmak bilen ýa-da indi şol diňjalmagy meselen Türkiýede belki aýdaly Taýland ýa başga bir döwlet milletleri diňjalmagy etmekçi. Ýa-da görýäs, okuýas, tendensiýa şoňa barýar. Indiki ýyly ýani turist sezonuny Türkiýe barjak adamlaryň sany çört kesik aşak düşüp görünüp dur. Hiç olmanın pesenden 50 götürme aşak düşüp o diýmek gaty urgu boljakda Türkiýanyň ykdysadyýatyny eger milyonlarça diýýärdi. Ýani günmataryň adamlary Türkiýe syýahat etmekden ýüz dönerse diýmek Türkiýe yüzlerçe milyar girdiji geljek geldi. Olar gelmese Türkiýede ilkinji nowatda ejir çekjek, ýani bir hyzmat sferasy bolupdyr. Ýani bir oteller, diňjal şeýleri, deňiz ýakalary, naharhanalar, şu bilen biznes bilen bagly hemme zat aşak çekjek görünüpdir. Olam kimi urýa ilkinji nowatda halkyň esasan şol gorosy bölegi diýip aýdýan. Iň bir ýani uly töleksiz işlerde işleyen adamlar yani aşpez mi, naharhanada mı, yenede mi, afisant mı, tam süpürücü mü, hizmet edici mi, yine şolar ecir çekecekti. Ya şolar işsiz kalacak. Şu mahalım eyyam yapılıp oturan kârhanalar az derler Türkiye'de. Yani şolar ýaly bolan ýandayda taýygyň bir uzu gelip bizim Türkmenistanly migrantlarymyza gelip degen. Şoň aladasy bilen şu meseleni şunu gozap atyn. Bizimkiler indi Türkmenistanyň gelen ýanky iş emigrantları esasan şol ýanky hyzmat sferasyny işleýärler. Indi ol oteller ýapylsa, ýanky naharhanalar ýapylsa, hyzmat sferasy azalsa, onsoň bizim türkmenlerimiz nerede işlemeli? Nereden kazanç etmeli? İzine giderlik ýagdaýlar ýok, Türkmenistanda iş ýok, kazanç ýok. Çağılaryny kim eklemeli? Lokan sonra ýüze çykyp dur. Innem Türkiýedeki ýagdaýym bir ykdysady aşak düş ýemesem, ykdysadyýatynyň gün geçdikçe mewjud bar ýa aýdylýan prognozlara göre şu täze ýylaçly $1 bahasy 30 lira barıp ýetjek diýdi. Demek onun aňyrda şol öňkü aýdylýan prognoza göre mart aýyna çelli onun has aşak düşmeli. O taýda onun ýaşarlyk ýagdaý galjak geldi.
esasen şu daşından gelenleri, Türkmenlerim, Özbeklerim, Kazaklarım, İran'ın geleli var, Ovan'ın geleli var. Ya beylek Arap devletlerinin sığınık geleli var Suriye'den. Ine şuların hemmecigi işsiz galyjak. İşsiz galsa da bular näme bolar? Ya deport edilmeli öz yurduna mecbur haly, ya da başga yurtda sığınıp iş gözlemeli bol. İş gözlemek şerten başga yurtlarda şumal gaty çatak bolup dur. Onam size aýdaýyn. Ýewropa döwletleri inne şunkun öz serhetlerini berket ýalar. Bir göçmek gonmak ýa-ni iş migrasiýasyny gaty berk tutýarlar. Inne öňkü ýallar islen adam dürli ýollaryň üstü bilen açyk inne gelip bilenak Ýewropa. Sebäp Ýewropada da inne işçileriň artykmaçlygy duýulýar. Meselen Polşada şu mahal işçi güýji gerek gel. Öz halkyna iş ýok. İş ýok diýip näme manaýdy? Öňkalýan aýlyklaryna laýyklykda iş ýok. İş bardyr, ýöne öňkä aýlygynyň deň ýardyny tölenýändir. Bizden devletlerden gelen gelmişekler diýip aýdaýyn. Bulara şu palyaklaryň alýan aýlygynyň ýardyny tölenýän şunkun. Olara öňkä aýlygynyň ýardyny alýan bolsa, bulara da şunkun alýan aýlygyň ýardy tölenýär. Olam iş tapsalar. Ya bir ýerde işle, soň 2 aý işle gazananjatynyň öýde ýurtda ýurdy çagalary ýygyny öwretmäge serişde de ýok. Ine şular ýaly ýagdaý Polşadaky. Germaniýada aly bilen adamsyny aldy esasan bular mene şol ýa-ni Ukrainadan gelenler aldylar, wagtly möhlet bilen. Ine bizimkilerim Türkmenistanlarym elki Polşa gelip, soňam nähili bir ýola bilen Germaniýa barýar. Germaniýada da ine bularyň öňüne köp berde şert goýulan 6 aýdan soň özüňi tutmasaň gelen ýurduňyzda boş ýygyňyzda. Ya Türkiýe ya Türkmenistan. Ine şu ýerdeýim bar, sebäp bir ýa-ni işçi güýji siýasaty gaty şu mahal ýeti kabul edilýär hemme döwletlerde, sebäp ykdysadyýat aşağı çökdi we düşdi. Onun bir sebäbi, esas sebäbiniň biri ene şol Orsiýadyň Ukrainanyň üstüne eden çögüşi ýa-da uruşy bilen baglanyşykly. Sebäp bu matar döwletleri, Russiýa, Amerika, bular elden gelen kömegine de botýarlar Ukraina ýa onuň halkyna. Ýüzlerçe milliard edilen kömek, ýa edilip oturulan kömek. Bilen şu döwletlerin, şu milletlerin halkynyň gerdenine düşýär. Demek ana yanlış kımmatladı. Ozal bir aýdýar şu bir manat durýan barda ine şumal bir manat elle bardy. Elektrik togy kımmatladı. Şoň esasyna ine yanlış bilen elektrik togy kımmatladı demek azy gymmatlaryň kymmatlaýar. Ekindikinden gelýän harytlarym kymmatlaýar. Kymmatlaýar moty. Göwönümler 2-3 kymmatlanan ýeri bar. Elektrik togam şoň ýaly. Şoň üçin bu milletlerin, bu döwletlerin üstüne de şu mahal ykdysady kynçylyk geldi, özüm agyr kynçylyk. Bizim şu durmuşy şu taýdany Şwetsiyada da ýaşap otyr. Öňkä alýan zatymyzy alyp bilemdik, öňkä diýen sewdalarymyzy edip bilemdik, öňkä gidýän ýerlerimizi syýahatamy beýle kämi. Olaram inni ortadan aýyrmasagam azarly sany. Inne täzeyle öňkä edilýän sowgatlarym edilip bolunak, çagalar aktyga çoğulgy. Demek sanamal bolýan elindäki galanja puly. Şoň üçin inni Türkiýedäki ýagdaý hassa agyr. Inne halkymyz näme etmeli? Sonra ýa-da çykýar. Ýurda giderlik ýagdaý ýok, sebäp o taýda barsaň özüňe majalmaly, ýa-ni çagalyňa majalmaly. Başga döwletlere de baryp sığınara şuň türkmeni kabul etjek döwletler ýok diýen ýaly. Bolaýanna da olar ýa-ni ilmli, bilimli işçi güýji talap edýär. Bizde türkmenlerde o ýok, ýurtdaşlar. Özüňiz bilýän. Diňe biz şuma gara işe münasip o gara işe hemme kişi başarana. Şuman men Türkdäki öz ýurtdaşlarymyz bilen görleşip otyr. Ýaşy 40-45-e baran ýigitlerimiz, zenallarymyz bilim uçtu, agyr işdi işläp şu taýda Türkde 3-4 ýyl bilim göterip bilemek diýip ene agyr işe bolmak diýip öýüne ýatýar.
Näçe adam operasiýa garaşyp ýaty, ýöne puly ýok şonu bejertme. Indi ta şol ajal derejesine gelýänçe şolar yani yatmaly şotaýdy. Sebäp pullary ýok tölemäge operasiýa üçin. Şunu şeýle bolsa ertek günümüz nenen bar. Ýöne ýurda dolan öz hak hukugyny ýa-ni garakçy terror topardan talap etjek türkmen şuun kun az diýmän batyr bolýany yeterlik derejede däl ýöne aňar kılıňam şuun kun ýagdaýy şol halky içine doly kabul etmeýäniň gorkusy bar, halk gelse ayağa galardy. Onun için terezin iki kaptanım halk için şuun kun gat ağır bolupdyr. Ýöne çözgüdi men pikir edýän halkymyz hökmen tapar. Bunu 32 ýyllap ağlap geldiler-de, inni halkyň gözi açylyp başlady. Näçe ağlanmaly? Näçe gezek ynanmaly bu ağlagy? Görüp otyryn öz gözi bilen ana şo Taylandky adamlar şol häkimeti basyp alarlar, ene paçan kyal durmuşyny jaýlaryny görýärler, internetde doly. Özleriniň emne gözgülban durmuşyny deňeşdirýärler. Hemme zat deňeşdirende ýüze çykýar. Indi şonam halkymyz deňeşdirip otyr. Ýöne netijesi näme bilen gutarar? Men pikir edýän Türkiýeden halkymyz çykmaly bar. Ýurda bar, öz hak hukugyny gazanmaly bar. Şolam ediler, ediljegini bilip otyr. Bugun bolmasa erti, ümidlik şo tarapa. Umyda da ynam bar, şu zatlaryň şu işleriň ediljegini ýöne bir taýýarlyk gerek, hemme taraplaýyn. Şoň üçin ýene bir gezek ýatlatmakçy bolýar ýurtdaşlar. Ýurdun içim bir dowr bulaşdy. Ýurdun daşam bulaşypdy, dünýä bulaşdy. 3-nji jahan urjayam gidip otyr. Biz Türkmenistan, biz garaşyk ýa biz bir tarap diýip garada galyp saklanyp bilmeýär. Tupan Turan'dan soň Türkmenistanyň başyndan inje görnüpdi. Şoň üçin dünýä iki bölünni ýaňy aýdyp geçmeýäli. Şol odala adalatyň tarapdary ýa beadalatlygyň tarapdary diýip Ukraina orsiýet urşunyna seredip otyrdyk. Inni Hristiýan dünýäsi bilen musulman dünýäsynyň arasynda düşünşmezlik we çakynşyklar emele gelip dur. Olam kimiň eline ýa kimiň peýdasyna, Putin ýalyklaryň peýdasyna. Ana gördüňiz men ýa walaşaryny neden duşum gepleşigimde aýdyp geçdim. Gysgaça. Inni şol musulmanlar öz tarapyna çekjek bolup şular öz peýdasyna ullanjak bolup öz häkimetini bir kanun 20 ýyllap saklap oturan häkimetini saklajak bolup eden jenaýetlaryň üstüne gömjek bolup ýa jogapkarçylykdan kaçmak üçin müftüň öňüne aleyküm salam diýip jogap berýär Putin. Aleyküm salam etjek bolsaň sen nir dedin? Bu bizim Türkmenlerimiz görmediňmi? Deňär sana ýurdun daşyny. Şolaň içinde Türkmenistan dolanyp oturan öýde Putin. Ahir baýlygymyz şo tak gidip dur. Demek şo ýurdun daşyny çykarlan halkymyzdan dogry habarly. Goý gitsin gutorsun, oň ornuny biz Orsiýetden adam getirip işletjekdi. Getiribem otyr. Nebit gaz sektory doly, näşmal Orsiýetin elinde Tatarstanyň nebitçiler, gazçylar getirdi. Türkmenler ýok edip. Gaz aňyrky himiýa mesela senagatyny çarjugda mardy, Hataýlar getirip işletip otyr. Türkmen gerek gal o toprakda. Olary diňe Türkmeniň topragynyň aşagyna baýlyk gerek. Şona medip otylar. Ondan sana salamy ýüz gözegen berer. Türkmeni ağlamak üçin ýa gözüne çöp atmak üçin. Düýniň özüne hani geçen ýyl aňyrky ýyllar ýa duş bolan ol Ýewreýleň kongresi var, Orsiýetdäki ýol başçylary var. Şolar bilen duşanyny şappa da şoppa Putin. Şalom da şalom bolar bir-birini. Bu kun hani salamu aleyküm de we aleyküm esselam. Ene şeýdip halklarymyzy anlaýarlar. Öz jenaýetçilikli siýasetini dowam etdirmek üçin we bir kanun kürsülerini saklap oturmak üçin. Orsiýedem şeýle biziň döwletimizdäki ataloglugyň alyp barýan dini siýasety şol. Bular dinlarym der, dini düşünýän adamym der, dini berza edýän adamlarym der, hiç bir parzyny, dinini
Ana görüp otursunuz. Näil orramsaların Mekke'ye gidip gelýän. Onu men size barmak çomurdup aýdyp oturmaýyn. Özüňiz görýäňiz. Ene şular ýaly metodlar bilen halkymyzy ya halkymyzyň ünsüni derwäis meselelerden sowmakçy bolýarlar. Ya halkymyz öz hak hukugyny eýe bolmasyn, şowa körlüğüne galsyn diýip elden gelende diýip oturýarlar. Ýöne o bu zatlaryň olara peýdasy yeter diýen pikirden men uzakdy. Pişirin ýennamlygy samanhana çeldi diýe. Bularym yennamlygy ene häzir şulan Putin kakasynyň gidýän wagtyna çeldi ölçegli. Olam basym wagtda şu meselede çözülür diýip düşünýän. Şoň üçin şu meselelerini siz bilen bir maslahatlaşaýyn diýdim. Öz pikiriňizi ýazyp bilersiňiz, aýdyp bilersiňiz. Seredin görüň ýurtdaşlar näme bolup geçýär. Yurdun içinde daşınma. Enni şuna bir perva qarab oturmak hiç birimize avra getirecekler. Geleceğimiz yok esasında. Eğer şunu biz baş götürmesek, baş kaldırmasak, öz hak hukukumuzu talep etmesek. Edibin başlarını men şoňa begenýän, gowanýan, ana internetde köp ýerde görýän adamlar öz derdini aýdyp başlady, ýa narazylygyny bildirip başlady. Hatda mektep okuwçylaryna çeldi. Ene o taýda, bu taýda. Ene şeýdip gün-günden ýuwaş-ýuwaşdan ene halk kalkyp başlady. Ene şu hereketiň başlangyjydyr. Dowamam bolarym, gelerim. Şoňa berk inanaýyn. Ýöne garaşyp ýatmak gerek gel, yerli yerden özüňiz hereket etmeli. Öz orluklaryňyzy döredin, erteki gün boljak wakalara taýýar bolun diýjek bolýar. Bolýa ýurtdaşlar wagtyňyzy kän almaýyn. Sag bolun, sag oturuň, saglypda görüşelim.